Näler görünür? Feýle deliň bu zahanna näler görünür? Isýanlar jemşit salran beýik binalar görünür. Bişeler şiir pelengli, gülgudar nowşa bilengli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli dağlar görünür. Yaradan bar etdi ýokdun, dağlar dünýä sürer soqdun. Sorsan habar verer nuqdun, garrygan ağlar görünür. Çağlan, yalan dünýä çağlan. Ne gülün galar, ne ağlan. Gar ýagmyrlar, burju baglan, kemerli dağlar görünür. Terinen dumany gitmez. Eýýäm geçip ýere batmaz, garryp galmaz, ölmez gitmez, gorgonly dağlar görünür. Ne külbe galar, ne çeten. Tenemler seýledip ötün, toğutu bilbilmezken tutan howaly bağlar görünür. Mağtum guly, kim bar ölmez, azal doymaz, zemin dolmaz, asman iýinmez, yer çöwrilmez, gün ýörýür, aýlar görünür.